Ustaqatenin alimler, professorlar hemme zat ýazypdyrlar da. Ýöne iki jabyrdat ýazylman alypdyram. Aşkyň kanunyny hiç kim ýazmandyr. Näme üçin ýazmandyrlar? Şoň üçin her kim aýrylşýar, sevişýär. Aşkyň kanunyny ýazalyňla, boluň bir atyş edeliňla, aşkyň kanunyny ýazalyň, sevgiň kanuny. Hani bir akylly patbeşikler maramen. Hani ýazalyň. Aşkyň kanuny näme? Bilýän adam barmy? Öň ýazylmadykda. Boluň ýazalyň, atyş edeliň. Aşkyň kanuny, ine şular kanuny laýyk berjäňetde şol adam bagtly bolar diýeliň. Boluň, her kim öz pikirini ýazsyn. Götüme men sikerdi. Para sikker. Singer koy men çıkara albayı. Onan sen aysna Sağ ol diyor. Ore. Sağ ol. Malades. Dodong diýseme, dodoňy. Demiňi çykaraň dok. Näme üçin demiňi çykaraň dok? Wo demiňi çykaryp ise. Arada özüne gögüni etdiýän garnaşlamyň birini bir gaýdyň ýanyna gudoçlyk etdim. Yaman geplemeni öktü, meni gaýdyň ýanyna oturtdy danyň, gaýda meni ögen bolýar. Na gülýäli, garran tutýaly, maklura ýaly oglan öňünde, ýüreginde, jüýtünde zat ýokdy. İllen kördüýet köpürtünden geçdi. Mun kam geçti öýde aňarsyna galdy. Agdam arassa hiç zat çekenok diňe gam çekýärdi. Mene alan günnüýden gün örtany ýylyň projektorlaryny tap bermeýän giýje doň öýde bir ýerlerden gelýme dedi. Ýene ýüregi bagry bilen näle tutuş ramasy bilen söýýär. Dogan garnaşy ýok diňe algydarlar wa kuluna da puta gysgan jintige ýer. Bir gaýda garaşyp illen tawar käses dolýan bolsa, monky tanka gadan hamersanaga çen pröpür boldy diýip. Aýanyň aşaňdan ot çykýa, illen köşotunyň ýanyndan geçip bilen ok odalar ötdi. Ula urundan galtagam ýok. 7 gat yerde 8 gat asmanyň hiç etajlaryna senýal gowhalan ýok. Diýişden ýalpylat durdum motorly maşyny gözüne düşüp avariya olup elini ayağını döwdüren gat kendir diýip. İllen bagyt sırasy ýanyny diýilýär, monky garet bolan diýip. Öňüm gelenden soňum gelini ittirler, mon öňünde de soň bolmady. İllen maňlaý daşar diýilýär, ol mon maňlaýyn daşardy. Gaýda guda bardyk, ogluňa tüýlek bolmada barjak diýdi, ol aparat etdirdik, ol içinde içegetinde de gylbar ekenni. İçenok, çekenok, baraýy ýaşulrak kosmosy şon beri ýaşap berdi. Edip gaýdyň 26 saat dogan bar eken, 26-syna mardyk, ol gaýdy gowna men nur. Balt bolsun kime bardy, şoň bardy, ýene gowna emel eken na. Oram başga ýerini tapar, ýyl ulagyryn, dogry dämi? Enem birin bilýän ediň dämi? Ol ýaşaň ýanyna daýar. Ýeriniň aýaly eriniň ýanyna gelip, "Oy kakati, bigencimden ýa 2 bol bilen mokda ýejem gele aýtdyr" diýip. Alam bu duýlyk sagadyň gijek nurwadan aşak bolup oturýar. Ina buňky kim şirdi gencim taýinlady. Özüm gowwaryan ýörtde dakal etdim. Ina dakal kabul etdi. Hamon gowna har onan Katın yörü tutulyan yer varken açılanacak. Gördünüz mü? Ne? Açıp böyle. Ben kara kumuska can ettim. Kara kumusku katığını hadi açmadı. Sapından tutup çekmedim. Dedim yok. İstenlik yerine bıçak sok dedi. Yine benim şeydi bıçaklayan. Ben şey deyip çıkar yan taşına. Ana.
Kara kumusken peydal massaga de. Bıçağa terat qatıqdan udinyan. Boy bıçaq bolýar diýdi. Şolarga netije geldik. Ne ama göçönmede 10 yıl olin ikfan doğanım kapıyım başta geldiler tagama ne de çay içip oturuyoruz çay Telefon. sonunda da dine telefon bilen bularlar çayın amadın aydayın mı? Rakon. Dubul rakon ne mi? Şunlara koydan bolyamayacağın yürü o çayağız mıyım ki bolu fızatlar oyup lan koyman TikTok'ta yok tamam kovarım. Fakat Murat, ne için abedi men işliyor? İş köp boldy bura. Bolumdu näme? İş boldy. Ya can yerden tapılýarmy? İş tabypdyrda. Abedi işle barmy? Kim başlyk menmi sen? Siz başlyk. Abedi işle. Abed iyip işle. Hala? Kamera düşürendir, TikTok'a da oklajak. Başka bir yerinin doksun tepeneğinde. Dine ödün kin tepeneğinde. Size bir daha edin ha. İstersen gıydara değişin ha şimdi. Ben şu burayı bile tanışyanlar diyeceğim. Burada yazışacağımı biliyor musun? Onun. Ay han bir suratım uğradaydı göreyim zaten olayım. Ay yok. Men soyadım bara surat uğradım yok zaten biliyor musun? Instagram'na ya TikTok'na da ki duruşuna öz suratıdır. Duruşuna öz suratı. O tayda seni hem kişi görüyor. İki zadama uğratmadık böyle yani hem kişinin suratım görüyor. O ne eylek böyle hanatalık.